Üç, iki, birini öp, ýöredik. Nemejan men bilen ýol tarapdaky J-lere kelebek bilen Enemies ahead. çok ýalnyzymam orta. Oy, bir komanda, iki komanda, üç komanda, dört komanda çepimizde bar. Kim at näçe FPS? Şu wagt näme deňinim? Marked a location. Çepimde hemmesi çepimize düşdi. Tak, şu wagt düşdi. Şu wagt 66 bol. Kelebek sen näme üçin aýrylmadyň? Watch out. Gaty adam köp, gaty adam köp. Ýykylaýmaň, gaýrat ediň. Ýalňyş bir sany silah bolsa öldürerdim. Garşyňyzdaky tokiler gaty dolu. Size basacak öyle. Siz tarap näl Magneto? Şu adamı ayırdım. Bir takım gitti var mı? Ne yaptım? Kaçan ne yaptım? Okay. Hop. Öňdäkiden birini ayırdım. Flare gun var Watch mı? out. Flare gun arkaya düşüp ataysan gol olur. Basarlar. Moş ne? Geldi aşağıda bir yere. Bot mu? Şu arkasına alan ne bölümden? Karn aldın mı? Karasal. Al. Bar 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 bar. Bitti mi? Ben Bizim çok gerek var. Drop düştü. 5 lok altların sağ, sağ tarafta oynadılar bize. Watch out. Tamam. Haram belet. Drop yolda. Bir AVM görmezim ki. Şu tane edemesem. Marked a location. Marked an airdrop. Oy. M2 var. Depeden oynapılar mı? Giant depesinden. Şunun depesinden. Watch out. Şuna çıkmış olmasın yine o. Watch out. Marked a location. Şu Aşağımızda lan. Watch out. Krasavçık. Yeni bir var. Enemies ahead. Kelleni çıkar. Bile. Krasavçık. Bomba ýagdaýyňyz näl? Bum. Gel Magneto gel. Bitti. Can basıp yatıyor. İkisinden bomba aldın mı? Bomba attım bomba. Emir abi. Bir adam attım. Bak hava. Botlar var. Ölüşmen, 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 ölüşmen. İnşallah canınız köptür hele. Bir tıklaşıyorum paka. Botlara mı kanda bitleyecek olmalı ettiğileri o. Tamam verdi de bir var. Geldim, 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 geldim. Sen at mi? Yat at diye mi? Drop. Ay bile. Drop shot atan bolýar ha. Nowa köprü bet dolar. Ba ba ba. Dur ýolda bir dur. Dur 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 dur. Sen nädip ýykylmadyň? Allah aşkyna sen nädip ýykylmadyň? Raşlaýan Raşla. Şu taý ar Maşyn geldi, maşyn geldi, dostlar geldi. Çep tarapda. Hawa. Prem öňde sen. Watch out! Sen buran geçer mi? Ha, o arkadaşlar da. Watch out! Hawa arkadaşlar. Bitiray bitay. Öyle. Çepe geçti. Hii! Suwda ýüzen wagtyň 95 bolup dur FPS. Uçak başladı lan. No, men Çepe garap indi atjak boldum köp düşüpdir ne çepe. Hiç adam yok bulan. Beril oýnak göreceğim. Enemies Maşyn ahead! dropdan köprü gelýär. Marked a Dropda maşyn location. bar. Dropda maşyn bar. Gidelim yok. Ben drop karışalım. Olur gelir ya. Pussak nedir? Son oğlum. Olur. Ana ana ana. Geldi geldi geldi. Gelýärler, gelýärler. Görkezme görkezme hiç kile çıkma. Hiç kile çıkma. Geliyorsun geliyorsun geliyorsun. Gel yaşlı gel gel gel. Zaten geldi geldi geldi. Ana. Akurat tayin. Tayin. Tayin tayin tayin. Tepden. Mendiler. tepden. Yo yo dursun dursun dur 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 akurat ne? Bäri zada gelecek bolýarlar. Hemmesini sana verdi abi. Yo ki paki. Maşyn gidip barýar, hä, maşyn gidip barýar. Maşyn şu takdy dälmi maşynlar? Aýtmasa. Şöyle tükeni görmediler mi? Enemies ahead! Görünmüyor herhalde o. Baktan Hı? görünmüyor. Al şunu şu yörek gel de. Şunca Evet, durduk biz hiç kim yok otuz diýenlerde. MS piklap durdular özleri. Haram haram diýip durandyrlar. Zadyň aç. Sögüp ulan. Ha? Yok iyi, dede yok. Of of ýöre doýun. Al al bulara asılmadı. Maşyn Durdular maşynlar. Geldi bular. Maşyn gizläp Ben maşyn koýarsan. seyfe çekeceğim. Saga bo, saga çek. Oğlum biz sal benim şeyini ha. Şey. Full head bak buraya şerefsiz kaskını unuttu. Ne? Ayaklarından aynen. Şimdi ananı acıya da bulurum. Tak. Ýaryk maşynyň ýanynda. Arkasynda biri bar. Häl şu taýda. Düşün, bakayım. Tamam. Ayağına at ayağına. Tutay demin. Uuu, içinize mi gittiniz Demircan. mi? Gel gel. Tut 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 ýetişeň. Siz şu taýda dursaňyz. Geldi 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 geldi. Arkanız geldi. Hawa hawa. Marked a location. Öňümde şu taýda şu taýda. Watch out! Watch out! Aferin. Öyle tutay ki. Bitir onu. Eýlekäm suwdam kaýyn. Oldu. Evet. Hadi yürü. Ýörän-ä däldir-le bu. Maşynyň ýanynda. Hawa hawa. Bet. Ana boldy. Öldün. Ölme ya. Ahyr öldü diýse. Abi ben şu köprüden berden bir kask kaplaydı Kask yok etti mi? Oy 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 oy. Can bas can bas. Bomba çekiyorlar. Eke camın eke camın eke camın kızlar. Eke camın eke camın eke camın çıkma. Çıkaylı mı? Yapacak bombalayacak full. Baygın. Aşağı düştü. Küçük oda bomba. Küçük oda bomba. Yine yöredi oyun. Bitti mi? Bitti bitti. Bitti mi? Bitti. Bitmeyen de. Boldy boldy. Yakında bir yerde bular. Girsene 4 kişi tam bu değil mi? Girdim. Selam aleyküm deyip. Watch out! Zat da drop çıkma. Drop. Yine full öňe yerде. Maşinsiz maşinsiz gittirmez. Şu depe oynasana. Şu depeni bir tutaly. Ha o jaýda. Watch out! Şunda dur. Kavra koy. Tak. Jaýyň ucu. Olarda da. Mana mana mana. Marked a location. İçim. Gördüm gördüm. Akkuratny yerden ýöresek näme? Maşinsiz. Şu taýlara tarap. Marked a location. Bulara geçecek yerine geçer o. Maşinam ba. Golü Ne fark boldy? ettim, bitti. Marked a Şuraydı. location. Marked a location. Oo. Tekla koyup arabasını yarsanıza. Şuraydı. Ha, gördüm, gördüm. Aram aram adam orada bu söyledi. Bayılma. Senden sonra başka bir şey mi? Ba mı info? Öyle. Sıkıştır bak yerine bunları. Marked a Aynı, aynı. location. Olar bize gelmek zorunda. Arkadan geli. Marked a location. Bak diğer Watch tane out! Ol baygın. Gel bro gel sana şans vereyim ha. Gel gel gel. Enemies ahead! Şans verin bıçağa Doğru, şans doğru. verin. Sonra abi.